Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Lewap vilayatynda Eklenç aladasynda öz ganyny tawşyryp gazanç edýän raýatlaryň göz görtele köpelendigini synlasa bolýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna anonim şertde maglumat beren saglyk işgärleri gan donorlarynyň tas ählisiniň işsiz we hiç bir ýerden maddi girdijisi bolmadyk ýaş Lewaplylardyň aýdýarlary. Eliuko Lewaplylar Türkmenabat şäherindäki gan bankyna gan tawşyrmak bilen nawt görnüşinde pul, şeker we käbir beýleki möhüm ady önümlerini alýarlar. Soňky aýlarda bu raýatlaryň sany barka köpelli. Diýip ýagdaýlardan habarly Lewaply saglyk işgäri aýtdy. Saglyk işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, gazanjyň bu görnüş bilen meşgulanýanlaryň arasynda esasan şäheriň derýaçylar, demir ýolçular we himikler köşki etrapçylarynyň şeýlede Saýat we Çärjew etraplarynyň ýaşaýjylary bar. Bu raýatlaryň sany ören köp bolup olar işsiz eli ýuka hojalyklardyr. Meniň gözegçilik edýän etrabymda bu hojalyklaryň aglabasy köne daçalarda ýaşaýar. Olar dilekçilik etmek, zibil dörüp, plastik we çüşe gaplary ýygnamak işleri bilen meşgulanýarlar. Şeýlede olar her aýda ýa-da her bir ýarym aýda bir gezek gan bankyna gan tawşyrmak bilen hem gazanç edýärler diýip derýaçylar etrafynda ýerleşýän 4-nji şäher saglyk öýüniň bir maşala lukmany gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä köplenç bir maşaladan 2 ýa-da 3 adam gan tawşyrýar. Mundan gelýän girdeji maşalany bir aýlap eklemäge ýetmese-de bir näçe hepdelik azyk zerurlygyny üpçün edýär. Esasan 3-nji we 4-nji topar gan ýetmezçilik edýär. Meniň gözegçilik edýän sebitimde bir maşgalada 3 tany 4-nji topar ganlylar bar we olar gan bankyna ideal donor hasaplanýarlar. Raýatlardan her gezekde iň köp möçberde 500 millilitr gan alınýar. Diýip himikler köşki etrapçasyndaky 1-nji şäher saglyk öýüniň bir maşala lukmany gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sebitiň degişli häkimetlerinden şol sanda saglyk resmiýlerinden tesbir alyp bilmedi. Azatlyk soňky ýyllarda ýurtda medisina hyzmatlary üçin töläp bilmeýän raýatlardan gan tawşyryp hasaplaşmagyň sorulýandygy, aliment bergisi bolan raýatlaryň gan tawşyrmaga mejbur edilýändigi barada hem habar beripdi.